ونستعينه ونستغفره. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله تعالى بون خفج قطاع مضم المختصر المفيد في عقائد أئمة التوحيد قطاع من دوامي يعني أمومي توحيد إيمان كفر شضاط طرباردنا أولو مالان ثيدلر جملان إنك يرجع مضمون مضن بدنامة برثيد وشويريا وغدنامة مدخل مفيد لفهم قضية التوحيد. يعني توحيد مثلا ثاني دشن مقلوق شين بر الكتان أنا بر ثيد واشدية ده بر غيث قص إكثذن استذن وعلى موثق ده بدنامة شين توحيد قمالي ها شوارع ده بر غيث قص ثاني بر دشن نرش برجع حقيقة تنا منامة كوبا آدمين بليثقل يعني بدنامة شين برنج توحيد شاعر مالي بدنامة شين برنج توحيد قل مالي أكابير دي يا الكل بالتوحيد قل مالي الكل بدنامة مالي برلش مالي أعظم البرول مالي ثم عقيدة البرول مالي يعني مصدر يق الكبدن نام عقيدة البرول مال ثم برلش مالي الكنام عقيدة الأرثلن مالي توحيد الأرثلن مالي ثم شو توحيدي أرثبولن آدم نر ونن برلش مالي شنو تمام سببتي ثنام توحيد بول مثبولن يعني توحيد ديمك إيمان نيمك لا إله إلا الله ديمك لا إله إلا الله ده ذكر وعبادة لا إله إلا الله ده نام شرك كفر وعرسان موثو ثن أيام أمتال يعني توحيد نام بدن شو أمت مدن دير لكن أغلنا شون بالمني نام شو توحيد نام شو توحيد شاغرياف سبب تيثن بدن أمت مدي أمتتيان ذات شو توحيد كان شو أمت دير لغي توحيد كان شو أمت حقيقة دي توحيد كان شو أمتون نعم خليفة والمقلوغنا شو أمتون نعم دنيان قلشلغنن شقب دنيان نعم خجايل شغنا geçmek lığına sebep olacak zat neyme şu tevhide kan. Şoň şeň bir hukmani suratda birinji bilen tevhidi öwrenmeli we tevhidlamy saplamaly we şu tevhid esasynda neyme biz jemlenişmeli. Biz agzyr bir eden zat bizi jemleýän zat tevhid bolmaly. Biziň agzymyzy aradyp bizi aýyrjak adam şu neyme tevhide neyme düşünşmelik bolmaly. Yani tevhide düşünen adamlar bir bolmaly. Tevhide gelmän şirkden gaýtmadyk adamlaram bizim hatarımızda neyme bolmalılar. Ve bizim şu gulçuluğu, koloniya düşmekliğimize sebep olan adam neyme? Bizim şu tevhidden daşlaşanımız, bizim imandan, bizim dinden, bizim sünnetten, bizim la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözünden daşlaşanımız. Onu biz biliyaz, gönü, bizim koloniya düşmekliğimize ödümüz yalap, gulları, gul olmaklığı iterenlat neymeken, şu tevhidden daşlaşanımız. Ondan neyme, bizi onu, yine halifalığa ve dünyanın baş tutanlığına çıkarmaklık, ve azatlığımıza çıkarmaklığa da sebep olacaklar neymeken, tevhid eken. Şonşip neyme diye, لَقَدْ عَقَدَ إِجْمَاعُ الصَّحَابَةِ ومن ورائهم أهل السنة السائرين على أصول دربهم في كل عصر ومصر من عصورهم وأمصارهم على أن معنى لا إله إلا الله هو لا معبود بحق إلا الله دي. لقد انعقد دي نام دي بكد دي دذل دي إجماع الصحابة انعقد دي دول يعني صحابة براغضا وأولردن صنق جيلا أهل السنة عالم لغم بارثي yani ehl-i sünnet diyemedi kimi godanı tutuyat es-sairin ala usulü derbihim yani es-sain yürüyenler neyme o sahabalar neyme usul yollarını derbihim yani tarikatihim darb deyip bir yola derb değil ya ve neyme sahabalar bırağıddan diyen nadi ve sahabalara eğer olun neyme usul asıl iman meselesinde din meselesinde olun iyidinden eğeren ehl-i sünnetlerin hemmesi fi kulli asr hemme zamanına ve Mısır hemme yurtta min usurihim ve amsarihim haytha asr bolsun haytha yurt bolsun näme haytha asrın haytha yurdun alimleri bolsun hemmesi la ilahe illallah manisin näme dip açıkladılar la ma'budu bi haqqin illallah
Yani Allah'dan başka avatada haqqal ilah yok demek dediler. Yani la ilahe illallah manisi nämeken? Allah'dan başka avatada haqqal ilah yok. Düşünüpdä mi? Allah Teala'nın ödümde hakiki ibadet edilen ilah tutacak olsak, bizim Allah'dan başka ibadet etmeli Allah'ımız bolmalılar. Bizim Allah'dan başka hakimimiz bolmalılar. Bizim Allah'ın hükmünden başka hükmümüz bolmalılar. Bizim Allah'ın uğradan dininden başka tutuyan dinimiz bolmalılar. Bizim näme Allah'ın halal eden zadından başka halal zadımız bolmalılar. Allah'ın haram eden başka zadından başka da haram zat bolmalılar. Halal Allah'ın halal edeni, haram Allah'ın haram edeni. Ve hükmüm Allah'ın iyinlerin hükmü. Ne için la ilahe illallah'ın şey deyip açıkladılar diye sebep deysen. Yankı ağlanan zatların hemmesine biz hükmani suratda Allah'ını birlemeli. Yankı ağlanan zatların haysam olsa birine, Allah'dan başka birinin hükmüne gaydılsa eyyem ol ummat ida gaytmaklık bilenmeli. Şoň üçin sahabalardan başlap şuun keçer, şuun zamanında sen hemme zamanın hemme mekanın ehli sünnet ulamalar näme dediler? La ilahe illallah manisi Allah'dan başka ibadete haqqal ilah yok dediler. Manisi näme? Indi biz diňe dille diýsek bolýarmy? Ýok, bu sözüň manisi näme? Bu sözüň manisi şu sözüň talap etýän zadyny kabul etmeklik. Barymyz bir agızdan diýäs. La ilahe illallah manisi näme diýemiz? Hemmemiz la ilahe illallah manisi Allah'dan başka ibadete haqqal ilah yok diýmek. Ne şu zady diýdirmek mi diniň manisi? Bizden şu zady diýdirmek mi? Sahabalar la ilahe illallah manisi şu diýdi. Inne biz diňe manisi şu diýenimiz bilen yeterlik bolýarmy? Ýok. Şunu diýemizden soň şu söz näme zatlar içine alýar? Ana biz şonu bilmeli. Ve bilemizden soň şu sözüň içine alýan zatlaryň hemmesini biz etmeli. Buyruk bolsa etmeli. Qaytaran zat olsa qaytmaly. Şu sözüň içine alýan zat näme? Allah'dan başka ibadet edilen zat bolmaýşyalak musulmanlar üçin Allah'dan başka bir de hüküm çıkaryan adam bolmaly. Yani Allah'ın hükmünden başka musulman hükmü kabul edene. Allah'ın dininden başka da dini musulman kabul edene. Allah'ın hükmünden başka hükmü musulman kabul edene. Halal Allah'ın halal edeni, haram Allah'ın haram edeni. Hüküm Allah'ın hükmü. Haçanna musulmanlar Allah Teala'nın ibadette birleseler. Yani ibadet edenlerine bar ibadet diýilen nerseler bir Allah'ın ýoluna gönükdirseler. Ve Allah'ın rububiyede birleseler. Rububiyede birleseler diýdiklerim näme? Allah'dan biýdin çöp başı gymyllanak, yeketek yeri yaradan Allah, dünýä we ahirete dolanýan Allah, yağmur yağdıryan, ırzyk berýän, öldürüp dirilip, näme haýyrlar ugradyp, şerleri bela beterler näme mümin musulman gulllaryndan gaýtaryan bir Allah diýip, näme şu meselede de musulmanlar Allah'ın birleseler. Ve Allah Teala'nın atlaryna, sıfatlaryna birleseler. Allah Teala näme özüni atlandıran atlar bilen tutmaly bolýas. Allah Teala'nın özüni sıfatlandıran sıfatlar bilen sıfatlandyrmaly bolýas. Ve Allah'ın Kur'an'ında ve Peygamber'in hadisinde de gelmedik adı sıfatı näme Allah Teala az sıfat edip koymaýar. La ilahe illallah'ın içine alýan maniler şu. Ve ýene içine alýan maniler näme? Allah Teala'nın ugradan Peygamberinden ýokarda bizde görülle bolmalylar. Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dini nähile getirdi, şo getirişýärlik tutmaly. Ve Muhammed Peygamber Allah nähile ibadet etdi, bizem şoňalyk ibadet etmeli. Allah ibadette Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadette nähile birledi, bizem şoňaly birlemeli. Peygamberimiz namaz ibadetini nähile berja etdi, bizem şoňalyk berja etmeli. Peygamberimiz rozany, hac, zakaty nähile berja etdi, bizem şoňalyk berja etmeli. Peygamberimiz musulmanlyň takwasy bilen nähile gatnaşdy, musulmanlyň jenayet edenle nähile gatnaşdy. Ve musulmandan hatarına Peygamberimizin zamanasında ve Ebu Bekir, Ömer, Osman 4 şariyalar. Ondan sonra İslam halifalarına musulmanların arasında cenayet edilenle şu cenayete näme hüküm bilen hüküm etti. Şonu bilmeli ve şonu etmeli. Zina edene näme hüküm çıkardı? Dinden çıkana näme hüküm çıkardı? Oğurluk edene näme hüküm çıkardı? Allah ve Resulünün üstünden gülene näme hüküm çıkardı? Mümin musulmanlara eziyet verenlere, Allah'ın öýünü yıkanlara, Allah'ın dininin yayramaklığına, näme yayramasızlıklarına sebep bolanlara näme cezalar çıkardı? Biz näme cenayete gelemizde de näme şu Muhammed Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin näme garaýşyalyk garamaly kerak. Cenayet meselesinde Allah näme hüküm çıkardı? Şoňalyk hüküm etmeli. Talak nikah meselesinde
Allah Teala näme zatlar şeriat etdi. Allah Teala'nın edişelik talak nikametinin de şoňa gelmeli. İktisadi, siyasi, ilm ojaklary, başga da näme musulmanlaryň behwidi üçin gurulan pudoklar, başga da näme hökümet edaralary nahilek näme ummata hayır yetirjek bolu birinji bilen teretmeli. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nahilek yetiren we näme nahilek gatnaşan şonu bilmeli. La ilahe illallah ne manilerini şu zatlar alya. Pikir etmeli la ilahe illallah manisi Allah'dan başka ibadete hakkı ilah yok diye bilsen, ananı bilsen bollu yok. Biz näme etmeli? İçeri işler, daşary işler siyasatlaryny Peygamberimiz nähilek siyasatlar alyp bardy. Şonu alyp barmaly. Biz bilen urşyan kafirler bilen Peygamberimiz nähil gatnaşdy. Nähilek alaşyklar geçirdi. Biz bilen urşmayan kafirler bilen nähil gatnaşdy we nähilek alaşyklar geçirdi. Şu zatlaryň hemmesinde musulmanlar la ilahe illallah aslına gelmese ol ummat del oglanlar. Ol ummat diňe näme dawagar. Ol ummat diňe özünü yönköýänçi başga hiç adam del. Şu Muhammed ummatynyň aleyhissalatu vesselam ummatyny ummat etýän, ummatynyň hakykatyny we hak hukuguny, awraýyn derejesini, güýjüni, kuwwatyny gaýtaryp getirýän zat näme eken? La ilahe illallah eken. Nähil manida la ilahe illallah eken? Yani la ilahe illallah içine alyan zatlarynyň hemmesini berza etmeklik bilen eken. Şoň şüp näme bolýan eken? Bize şu zatlar düşünelim bolsak wajib bolýar. Ve min thumma tahattama ala kulli abdin. Yani eýen bu zatlardan soň her bir musulman kula wajib bolýar. Näme? El-ilmu bimedlul kelimetey el-ilah vel ibada. Inne bu la ilahe illallah'nın manisi, Allah'dan başka ibadete hakkıl ilah yok diýsek, eýem näme her bir musulmana iki sözüň manisini bilmeklik wajib bolýar. Dedim şu sözüň içinde la ilahe illallah terjimesinin içinde näme diýdik? Allah'dan başka ibadete hakkıl ilah yok diýdik. Doğru dämi? Şu sözüň içinde ilah sözü geldi we ibadet sözü geldi. Doğru dämi? Inne diýe ummat boljak bolsa näme her bir ummatyň boynuna wajib boldy? İlah diýmek näme? Ibadet diýmek näme? Şu iki sözüň manisini biz yok mani suratda bilmelekeni. Haçanna şu iki sözüň dürüst manisini bilip, haçanna biz şu iki sözü dinimiziň näme muradyna göre düşünüp we iki sözüň buýurýan zatlaryny edip gaýtarýan zatlaryny gaýtsak, ana biz ummat näme öz eýem näme güýjümizi, kuwwatymizy gaýtaryp getirýär. Zaten köpçülüklerin şu wagt musulmanlaryň nazaryna ilah diýilýän zady näme etdiler? Çalyşdylar. We ibadet diýilýän zadyň adyny ulansalar hem hakykatyny ibadatyň näme ters zadyna goýdular. Şu ilah diýmek näme? Ibadet edilýän nimet, dogry dämi? Ilah diýmek çokunulýan zat diýmek. Ibadet edilýän zat diýmek. İlah diýenne din gözüňe näýlek ilah gözüňe tutdy? Yeketek hak ilahi gözüňe tutdy. Bir Allah'ın gözüňe tutdy. Emma bu atqylar näme diýip pikir etýär? Ilah diýilse, diňe yaradan nimelik düşünýär. Şunu däme? Şu wagt köpçülükleýin Allah diýmek näme diýsen, yaradan nimet diýär. Şunuňmy? Allah diýmek näme diýsen, yani yerin yüzünü we yeri göğü dolanýan nimet diýär. Allah diýmek näme diýsen, elem jahana rizq berýän nimet diýär. Yok. Allah diýmekliň manysy o däl. Allah diýmeklik sözü ilah diýmeklik sözünden gelip çykan. İlah sözüniň manysy näme? Çokunulýan nimet. Ibadet edilýän nimet. Şunuňmy? Emma biz şu manisyny bilmän Allah'ny ilahlikde birlemeliysek, köp kişi ýanky terjimesine gaýdyp näme? Onu men yeketek yaradan Allah diýsem, yeketek näme rizq berýän Allah diýsem, yeketek elem jahany dolanýan Allah diýsem, onu men Allah'ny ilahligine birledigim bolýar diýip düşünýär. Şunukdamy? Yok, sen ýanky manilarda Allah'ny birlesen, senin Allah'ny birleýişiň müşrikleň Allah'ny birleýişinden tapawdy bolýarmy? Tapawdy bolanok. Zaten müşrikler näme diýerdi? Yeketek asmany yaradan kim diýsen? Allah diýerdiler. Yeketek rizq berýän kim diýsen? Allah diýerdiler. Hemme zadyň halygy hojaýyny eýesi kim diýsen? Allah diýerdiler. Emma hemmeň ibadet etmel zady kim diýsen? Biri Krishna diýerdi, biri Uzza diýerdi, biri Lat diýerdi, birim Allah diýmedi. Şoň üçin adamlaryň arasyndan Allah'ın hakykati,
Allah sözünün manisi yiten soň Allah Taala tereden musulman adamlar näme adami keramatına çıkarıp hakiyetine kavuşturmaklyk üçin näme Qulu la ilaha illallah sözüyle nämetdi Allah Taala peygamberleri ummatlarına uğratdı. Peygamberler gelip näme dediler? Hemmesi biragızdan Qulu la ilaha illallah dediler. Bir näme la ilaha illallah deyin. Yani diýeniz soň manysine düşünün. Ve Allah ilahe illallah buyurýan zadyny edin gaýtarýan zatynyň gaýdyn. Indi şu peygamberleň aýtýan sözünden hem biz Allah'ny birlejek bolsak näme? Allah'ny yaradanlykda ya razzaklygyna birlemekde lekende maksat ilki bilen Allah'ny çokunulmakda birletmeleken. Allah Taala'nın ilahligine ibadet edilmekligine birlemeleken. Şoň şu wagt näme ýeriň ýüzünde dagyny hudaýlarken, dogry dämi? Şu wagt musulman bolsun, kafir bolsun köp hudaýlyk barmy? Ýok. Köp hudaýlyk bar. Bir itiqad etýän näme irsgal awliýasy. Şu awliýa diýse de hakykatdan şol näme but şo. Şundaqdam irsgal awliýa demek, yani ilah demek, müşrikler näme? Yani Peygamberimiz la ilahe illallah diýende müşrikler näme dedi? Ece'alel alihete ilahen wahiden inne hada le şey'un ucab dediler. İnne Muhammed peygamber. Muhammed aleyhissalatu vesselam gelip bize çokunulyan zatlaryň hemmesini näme ayırdyp bir Allah çokunur çok bolýar diýdiler. Şunuňmy? Indi müşriklerin zamanysynda çokunulyan zat, but diýilýän zat, Hudaý diýilýän zat nämedi? Ine bu daş irsgal awliyasy diýmekdi. Ine bu daş näme derman awliyasy diýmekdi. Emma olara näme alihe diýadiler, emma bizinkiler näme diýe? Awliya diýär. Şundaqdamy? Olan da kanadyn dakmadylardan hem şolon gatnaşyşyla gatnaşdylar. Şoň şu biri diňe at gyzyklanýarnakda adyň hakykata gyzyklanýar ya birinji bilen. Şoň şu näme olar näme etdi? Daşlaryna ilah diýdiler, ýöne Allah'dan sorulyan zady şolardan soradylar. Allah'ın söýüşleri şolar söýdiler. Ve Allah'dan gorkuşları şo butlarından gorkdular. Ve Allah bilen gatnaşyşlary ýalagam müşrikler näme şo ilah diýen butlary bilen gatnaşdylar. Indi bu wagtda musulmanlaram näme ýalňyşýan zatlary biz olan kıyalık daşa Hudaý diýemiz aga diýe. Dogry. Siz olan kıyalık näme daşa ya gabra ya öwliýa pira Hudaý diýen zat. Näme diýäňiz? Öwliýa diýäňiz. Dogry. Olara Hudaý diýädi, siz hem öwliýa diýdiňiz. Dogry dämi? Olar ilah diýädi, siz hem öwliýa diýerler. Dogry. Ýöne olar nähile gatnaşýar? Gyssananna şolar çagyrýarlar. Indi size gaýdyk gelýär. Siz hem gyssananyzda kimi çagyrýaňyz? Hudaý diýmediňiz, ilah diýmediňiz, öwliýa diýdiňiz, salihin diýdiňiz. Ýöne gyssananyzda kimi çagyrdyňyz? Öwliýa pir diýeniňiz çagyrdyňyz. Tayyip. Bular Hudaý diýdi, siz Hudaý diýmediňiz. Ýöne irsgal bereketi kimden sorýardylar? Butlaryndan sorýardylar. Siz hem irsgal bereketi kimden sorýaňyz? Bu näme? Öwliýa pir diýenlerden sorýaňyz. Indi bular Hudaý diýdi, ilah diýdi öz butlaryna. Ýöne Allah bilen aralaryna kimi tutunýardylar? Şu butlar tutunýardylar. Allah'dan hajatlaryny dilejek bolsalar, şu butlaryň üstü bilen Allah çykýardylar. Şeýdem Allah olara müşrik diýdi. Indi sedem öwliýa pirlerine näme gawrda tümmekde ýatan näme salih adamlara Hudaý diýeniz da, ilahem diýeniz da. Öne näme diýeniz? Bular öwliýa diýeniz, pir diýeniz. Ýöne Allah bilen araňyzda kimi araç tutunýaňyz? Şolar araç tutunýaňyz. Ve Allah'dan hem hajat sorajak bolsaňyz, gönümel Allah çykman, kimin üstü bilen çykýaňyz? Öwliýa pirleň üstü bilen çykýaňyz. Gördük dämi? Indi bulara butlaryna näme diýen ekenler? Ilah diýerdiler. Ve Hudaý diýerdiler. Indi bulara näme şu sileýän adamlaryna ilahem diýen aklar, Hudaýym diýen aklar da öwliýa pir, araçlar, şefaatçılar diýerler. Atlar deňmi deňdäl? Atlar deňdäl, ýani etýän amallarynyň hakykata deňmi? Ýem etýän amallarynyň hakykata deň. Şoň üçin ulamalar bize qaada berdiler. Bir düzüne uğratdylar, bir galip berdiler. Olam bir zadyň ady ütgömöklügi bilen şoň hakykata ütgänak diýdiler. Şunukdamy? Emma iblis näme etdi? Ilmsiz adamlar näde wallady? Adyny ütgötdi dänim hakykat berdi. Şunukdamy? Mekke müşriklerin etýän şirkini şirk diýip bermetdänim näme şefaat diýip berdi. Bular ilah diýdi. Ýöne siz bulara ilah diýip çokunmaňdan hem siz bulara öwliýa pir diýip çokunyň diýdi. Näme etdi iblis?
adyny ütgetdi bolyn bizinkilere pikir etdi. Bir zadyň ady deňgelmese hakykatdan deňgelýän näler öýtdi? Ýok. Bir zadyň ady ütgese hakykatdan ütgeýänler öýtdi. Ulamalar şoň düşünýär. Näme diýdi? Ýani iblisiň nämesine şeytan iblis melgunyň ýani näme sözüni batyl sözüni näme dip red edip gaýtaryp näme diýdiler? Kaida getirdiler. Bir zadyň ady ütgemöklügi şonuň hakykatynyň ütgemöklügine iterenak diýdiler. Ýöne bu iblisin kanunyny orsaram ulan. Näde bulandylar? Doňuza ak goýun diýdiler. Goýun halal zatmy, haram zat? Goýun halal zat. Olar näme diýdi? Şuňa doňuz diýmäli. Doňuz musulmanyň düşünjesinde haram. Biz buňa doňuz diýsek bular iýmeýär. Şoň näme diýdiler? Biz buňa ak goýun diýeliň. Bu nesil iýmese ikinji nesil ýer diýdi. İkinci nesil iýmese üçüncü nesil. Bulam goýun eken näme? Goýunlaryň hatarına girýän eken näme? Goýun islamda näme? Halal. Eýem bu haram zadyň ady ütgän üçin hakykatdan ütgänler. Indi bizinkiler näme? Doňuza ak goýun diýýärler. Şunukdamy? Taýyp zina etýärler. Indi türkmençilikde diýip alaly. Ilmi ýoga da zina etmek näme diýsen? Zina haram diýerler. Emma indi bize näme zina diýen adyn beren aklarda näme diýerler? Sevgi muhabbetini paylaşmak diyorlar, ısınışmak diyorlar, tanışmak diyorlar. Isınışmak, tanışmak, ha? Saatli, söhbetli olmaklık erbet saat mi? Erbetler, mağtım olam näme diye? Saat bilen söhbete yaman nimenler adam ata ene dörelle vardır diye. Doğru değil mi? Şunu akıllarım uyanıp, näme yo men o gıyıldan zina edem ağa o diye men yüreğim erbetlerli. Oňam niyet erbetlerli. Yani ısınıştık diye, katnaştık, dost bolduk, käwa adam duygu paylaşýardy. Indi bu näme zina diýmediler, duygu paylaşmak diýip wagtlar. Indi bu pikir etýän şu zinaň ady ütgesi hakykatdan ütgeýänler öýtýär. Şunukdamy? Indi maqtym gülüňän goşgusynda näme diýär? Saz bilen söhbede yaman diýmäňler, adam ata ene dörärler bar. Indi bize näme etdiler? Aýdymsaz, haram mı haram däl? Aýdymsaz haram. Ýöne bular näme etdiler? Aýdymsaz diýmediler, saz söhbet diýdiler. Delile maqtym gülüňden. Aslında olar düşünenok, saz söhbet diýmek näme? Saz yani planı bilen men aram sazlaşdy diýerse. Yani men plandan aýdym diýemaga. Plandan arasy sazlaşdy, saz boldy. Söhbet näme? Arapça söhbetiň asly es-suhbe, dostluk, gatnaşmaklyk. Yani aram saz bolmaklygy, adamyň adam bilen arasy saz bolmaklygy, dostlukly, dogamly gatnaşmaklygy ýazgarlyan zat dälýämagtym bolu. Bizim atamız adam bilen ene döräli bäri. İkisinin arasy saz bolan, ikisi gowy gatnaşan diye. Ýöne soň iblis gelip, şeytan gelip adamlaryň arasyna näme? Näsazlyk getirdi. Dostluklaryny aýryp düşmançylyk getirdi. Şoň şu magtymly ýazgaryp näme diye? Näsazlyk erbet diye. Agdalylyk erbet diye. Adam ata döräli bäri ya. Sazlyk we aralarynda agzawirlik we söhbetlik we dogamlyk gatnaşyk we diye. Emma bular näme? Şu sözü allalardanym harama atdaklar. Şoň şu bir kaida alýar. Bir haram zada halalyň adyny noksap, şu halal zadyň ady harami haramlykdan halala çykarana. Şunukdamy? Ýa-da halal zada bir haram zadyň adyny noksap, şu haram ad halal zady näme? Halal zadalykdan haram zada çykarana. Şunukdamy? Şoň şüp näme? İblis ilimsiz adamlar Allah'tanym, ýok, köp hudaýlyk bolmaýa diýdiler. Şunukdamy? Allah'dan birin çöp başı gymylamaýa. Müşrikler o daşlaryna hudaý diýerdi. Siz köp hudaýlygy näme? Kabul etmeýäňiz musulmanlar. Ýöne bu alimlaryňyz silaň, ne bu öwliýalar diýdi, bu pirler, bu salyhinler. Ýöne näme? Öwliýa, pirler söýmeklik olar silamaklygy. Yani şulary gyssananda çağırmak diýdi. Şunukdamy? Ana şey dip girdi. Indi bir seret ýas müşrikler butlaryna näme diýdi? İlah diýdi. Dogry-dämi? Hudaý diýdiler, Tanrı diýdiler. Indi şu wagtda musulmanlaram näme? Butlaryna näme diýerler? Hudaý diýerlermi? Auzu billahi diýer. Tanrı diýerlermi? İlah diýerlermi? Diýen aklar. Bular öwliýa diýer, bular pir diýer, bular salyh diýer. Dogry. Hudaý diýen zakeriň ady deňgelmedi. Indi hakykat näseret diýer. Emma inni siz şu gawrlar bilen, tümmökler bilen, öwliýalar, pirler bilen gatnaşaňyz, näil gatnaşýaňyz?
ayni müşriklerin butlar bilen gatnaşýaňyz taýp şu gatnaşyga diýin näme diýip atlanyrdy? Şu gatnaşyga at takdymy? At takmady diýin. At takdy, şirk diýdi. Enne bizem şu Allah Taala'nın şirk diýip dakan amalyny sizde tapýasmy tapamyza? Tapýas, ýöne siz oňa başga at takypsyňyz. Şu başga at dakanam bolsaňyz, şu adyň, şu işiň hökmü wa diýinne. Allah bilen araňda arasy tutunmak. Gyssananda Allah'ın çağırsın, yeni bir zady çağırmaklyga näme? At takdy diýin. Allah at takdy, näme diýip takdy? Şirk diýip takdy. Şonu edenlere näme diýip at takdy? Müşrik diýip takdy. Enne biz şu müşrigiň eden vadyn sen ewliya pirde et, son o söýmekdi, o şefaatdi, ol araçydy, o tevessülçüdi. İşimiz ýok. Şu işe Allah şirk diýip takdy, biz şirk diýär. Şu işi edene de Allah Taala näme diýdi? Müşrik diýdi. Biz şoňa näme diýäs? Müşrik diýär. Şunukdamy? Şoň üçin biz bilmeli. La ilaha illallah manysy näme? Allah'ını ibadatda birlemek. Inne Allah'ını ibadatda birlemek bolsa şu sözüň içinde iki sanak kan maniler içine alyan söz geldi. Olam ilah sözü geldi, ibadat sözü geldi. İlah diýmekliň manysy näme? Yaradanlykda, rızk bermeklikde birlemek dälekenne ilah sözüniň manysy ibadatda birlenilmeli zat eken. Şunukdamy? In ilahyň nämedigini bildik. Yeketek ibadat edilmeli zat bir Allah eken. Şundamy? Allah'dan başga hiç bir zada ibadat etmek bolanok. Şu ibadat edilýän zat adamlar tarapyndan kim bolsa şo bolsun, perişte bolsun, peýgamber bolsun, ewliya bolsun, işimiz ýok. Bir billik ibadat edilýän yeketek Allah eken. Yeketek ibadata haqqal ilah bir Allah eken. Indi bu Allah'ın hakikatyny bilemizsoň, ilah sözüniň manysyny hakikatyny bilemizsoň, indi biz näme sözüniň hakikatyny bilmeli? Ibadat sözüniň hakikatyny bilmeli. Ibadat diýmek näme? Bizinkiler ters düşünýär. Ibadat diýmeklik näme diýip başarýar? Gyssananda ewliya pirler çağırmaklygam ibadat diýip bilýärler. We 3-7 etmekligam ibadat diýip başarýarlar. Şunukdamy? We günäňi dökmeklik üçin şaman odunyň üstünden dökmekligam ibadat diýip başarýarlar. We näme kesellerine ya jinlarına palçlara, bilgiçlere barmaklygam dinden ibadat diýip bilýärler. Ýok, bu ýalňyş düşünje. Yankı iblis näme? Şirke başga at bilen näme adamlary şirke düşürýärler. İblis näme? Biz bilen uruş etmeklikden gaýdana. İblis kıyamet kopýança näme? Adam ogly bilen uruşuny goýanok. Şoň üçin biz näme etmeli? İblisin elmadamy atýan oklarynyň nähil tarapdan atýanlygyny, o okunyň görnüşini bilmeli. Şirke näme ok bilen atdy? Ewliya, näme salih, araçy, tevessül, şol oklar bilen atdy. Olar pikir etýär näme? Biz müşrik boljak bolsak, hökmani suratda şu ewliya pirlerim yarady bilýär, rızk berip bilýär diýip düşünmeli. Haçanda biz şu ewliyalar pirler näme? Yaradyp bilenak, rızk berip bilenak. Ýöne bular bir araçy, bular bir hajatymyzy ýerine ýetirýän, ýa-da biziň hajatymyzy Allah ýetirýän, ýa-da bir şefaatçy, ýa-da bizi Allah Taala näme aramyzda durýan araçy diýsek, biz müşrik bolamyzok diýär. Olar ýalňyzça. Dedim müşrikler butlaryny birem şular yaradan şular rızk berýän diýmedi. O näme diýdiler? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa diýdiler. Biz bulara ibadat edemizde bular ibadata haqqyllyp ibadat etýäs diýmediler. Biz bulara ibadat etýäs, ýöne hakykatda biz şulara ibadat etýänem bolsak, şu ibadatda niyetimiz Allah. Ýöne biz näme üçin ibadaty gönümel Allah gönnürmen, şuňy bilen gönnürýäs, bundan hem şefaat umid etýäs diýdiler. Hani aynı şu wagtda etýän adamlaryň nemesi görürüňi, şu wagtda ewliya pirçiler, müşrikçilige düşýän musulmanlara näme diýär? Biz bulara ewliya salih diýäs. Bular ibadata haqqyl diýemezak diýerler. Ýöne ibadata haqqyl Allah diýär. Ýöne biz käbir ibadat diýilýän zatlary, ibadat diýilýän zatdan käbir görmüş. Şulaň ýoluny essegem hakykatda niyetimiz şu ibadaty şulaň üstü bilen Allah ýetirmek. Ýöne näme üçin gönümel Allah'ın ýoluna sarf etmem, şulaň üstü bilen ibadat iterýäs, bulardan şefaat umid etýäs diýdiler. Müşrik diýenlerden sen diýenlerden näme ütgedi? Hiç adam ütgemedi. Müşrik näme diýdi? Ma na'buduhum. Biz bulara ibadat edemizden. Ibadat göndürip otyrsyň. Bunyň näme? Jogap berýär.
illa liyuqarribuna ilallahi zulfa dediler. Doğru, ibadet. Yöne men ibadet etemde iterýän zat men ibadata. Şu ibadata haqqylly we demek diye. Şoň üstü bilen Allah ibadatymy ýetirýän ýöne bular maňa Allah'ın ýanyna şefaat etsin diye. Bulara näme diye? O sen şu wagt gyssananda plan pir çağırdın. Gyssananda Allah'dan gaýryny çağırmak şirk. Gyssananda bir Allah'y çağırmak ibadet. Indi sen näme üçin gönümel ona bu Hudaý diýmeýän bolsaň, ödüňi müşrik saýmaýan bolsaň, gönümel ona ibadeti näme üçin Allah eden akdysak, näme diye? Ýok diye. Aslynda men ibadet edemde diye şu öwliýa. Ya da gyssananda şu öwliýany çağıramda da niyetim Allah diye. Yönümün Allah gönümel çağıramaktanym. Şoň üstülen çykýan ýöne bundan niyetim diye bu maňa şefaat etmeklik diye. Näme ütke diýen ayetden. Hiç adam ütgemedi. Indi bizde at we hakykat var. Inni yönü näme bulan adı hakykata den gelmedi. Adı bular tevessüllüýdi, şefaatçy dedi. Ýöne etýän işleri aýny müşrikleň eden iş bilen den geldi. Taýp şu işin adı var İslamda? Ba. Näme diýip taktı İslam şu işe? Müşrik dedi. Şu işi edenlere kim dedi İslam? Müşrik dedi. Biz şoňşyp etýän işiňi araçy diýedin, tevessülçi diýedin. Ak koyunlayıp yiyin, duygu paylaşyanni, arağı işte açar su diýbi, nasın özü haram del, keypi haram diýbet, ha? İşimiz yok. Şurada da İslam şirk diýdi, şunu etýäni de müşrik diýdi. Düşünüpdi mi? Inne ibadatyňa näme etdi? Müşrik iblis adyny ütkötdi. Bidgata sünnetin doğanını geydirdi. Düşündüňmi? Hemme bidgatlar sünnet diýip ýaýratdy. Sünnetin hem adyny aýyrdy da bidgat adyny geydirdi. Düşündüňmi mi? Küfri işleri ibadet adı bilen berdi. Ve ibadet işlerini, imani işlerine de näme? İblis küfür dinden çıkmaklak adyny verdi. Tayyip buna da näme daşa gitip oturmalar, sopallaýar näme diye kitabynda. Bular näme? Wahhabiler Kur'an hadisi ters terjime etýär. Ya bolýar, Kur'an hadisi terjime etjek gelmen. Hemmesiniň depesinde göýüne oturup beren näme? Sopallaýar. Bizem silýät. Allah rahmet etsin. Sopallaýarym şu iblisin hakykatyny bize aýtdy. Iblisin hakykaty nämedi? Bir zadyň adyny ütködüp berýärdi. Näme diýär sopallaýar? Bidgat bilen örtdüler sünnet cemalini. Şunukda mene öz ene dilimizde hemme kişinin eline bar kitap, hemme kişinin tanıyan alımın sözü. Bunu açıklamak gerek gel. Şunukda näme diye? Bidgat bilen örtdüler sünnet cemalini. Yani iblis ve iblise uyan ahun molla müftüler näme? Sünnet cemalini bidgat bilen örtdüler diye. Yani bidgatlara sünnet adyny verdiler, sünnet adyna da bidgat adyny geçirdiler diye. Şey dibem, sünnet ady bilen adamlaryň içinde il köpçüliginde näme? Bidgat ýaýratdylar. Ve bidgat adyny beribem il köpçüligini sünnetten daşlaşdyrdylar diye. Şunukdamy? Ibadet ady bilen il köpçüligine näme etdiler? Küfür ýaýratdylar. Ve ibadata da küfür diýem, kafirlik diýem il köpçüligini imandan alyp galalar. Şunukdamy? Bil tawhid diye diýmelem. Emma näme müşrik ahunlar näme diye. Bular tawhid şirkden başgarat bilen akdy. Taýp. Bizim öz türkmen alimlamadan şundan başgarat bilmediler. Dedim şu bolmasa bolana sopallaýar näme diye. Akide bilmeyen şeytana iller müň ýyl ibadet etse barsy ýeller diye. Şunuňmy? Sopallaýar wahhabimi inni. Akide näme? Tawhid. Tawhid näme? İman. İman näme? İslam. Ummat bolanok, imanı bolmasa, ummat bolanok, la ilahe illallah manisyna, peygamberin düşünürsek düşünmese, ummat däl, ilah näme şonu bilmese, ummat däl, ibadet näme şonu düşünmese. Şoň şu başga fetirlerine sopallaýar näme diye. Sen 1000 ýyl ibadet etdi, 1000 ýyl agyz bekle, 1000 ýyl roza tutda, kelläňe de metrlap, rulonlap matadan selle tut. Näme? Akide bilmeyen şeytana illi, akide bilmeyen cahilem diýmedi. Oglanlar şoň üçin biz akide bilmeyen, tawhide düşmançylyk edip şirk rewaç etýän ahunlara müşrik diýsek bizden öýkölemeler gidip sopallaýardan öýkölemeli. Biz näme etdik? Diňe müşrik diýdik, emma sopallaýar Allah ona rahmet etsin näme diýe? Şeytan diýe ol. Şunnuňmy? O şeytanyň nökeri diýe. Näme diýe sopallaýar? Akide bilmeyen, yani
Musulmanın Allah barada anancı näil bolmaly? Musulman peygamber barada anancı näil bolmaly? Musulman tawhida nädip düşünmeli? Musulman la ilahe illallah Muhammedar Resulullah näil düşünmeli? Musulman kimin hükmü bilen hükümlenmeli? Musulman kimin halal diýende halal diýmeli, kimin haram diýende haram diýmeli? Şu zatlar bilmese näme diýe sopallaýar? Aqide bilmeyen kim şeytanın iyili diývally? Ilki bilen aqide bilmeyen, tawhid bilmeyen, tawhida çağırmayan, tawhida düşmançylyk edip, şirk rewaş etýän birinji bilen billiye şo şeytan. Şo şeytanın iyili diýe, ikinji bilen billiye on ibadet etýän zatlaryna allanıp o ahun niýme diýe. On ibadeti diýe Allah'ın dergähine de kawullandy. Şunukdamy? Sen ibadetin kawul boljak bolsa, namazyň kawul boljak bolsa, täret gerek dämi? Täret gerek. Täretsiz namaz okasan kawulmy? Kawullal. Edil. Ibadetden kawul boljak bolsa tawhid gerek. Tawhidsiz, tawhidin bolmasa, şirkden gaýtmasaň, ibadetlen kawullal. Buna bizim diýen gurrunmuz däl, bu Wahhabi alimlaryň diýen gurrungy däl. Ne bizim Türkmen alimlaryň diýen gurrunlary. Ne ýene gaýtalap diýe sopallaýaryň tedini. Hemmemiziň ýadymyzda galsyn. Näme diýe? Aqide bilmeyen şeytana iller diýe. Müň ýyl ibadet etse näme? Barsy ýel, barsy puş diýe. Sen Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inin ayetini tercümeden sopallaýar. Ve la in aşrakta la yahbatanna amaluka ve la takunanna minel khasirin ni Allah Teala. Eger sen şirk etsen, akide bilmesen, tawhidden dänsen la yahbatanna amaluk baramalın puja çıkar diye. Dünyada ve ahirette kim bolup gelersin? La minel khasirin. Ahirette de näme utulanlardan bolarsyň diye. Ana öňkü alimlaryň näme sözlerini dinleyen aklarım, pikir eden aklarım. O bir namada kapır deyiptir deme. Ör vökten gelir. Biz diyemez. Biz alimlanmadan. Yani Türkmen alimleri olsun. Ya Arap alimleri olsun. Biz alimlanmadan pendine uyuyaz. Kur'an almasanız näme delil? Hadis almasanız näme delil? En sonunda biz maqtimula gaýtmaly bolyaz. Maqtimula näme diye? Cemaatsiz azan bir guru sesdir diye. Düşündüňmi? Yani maqtimul ýazgarya nämiş bir ýazgarya? Ol adam alim bolan we şahir bolan we zamanasynda musulmanyň pese düşen halyny özünden soňkulan ama şahirana dili bilen ýetiren. Näme diýen? Cemaatsiz azan bir guru sesdir diýen. Düşündüňmi? Yani maqtimuly gahary gelip musulmanlar ýazgyryp başlan. O azanlar aýtdy, näme üçin mescide gelen wagt? Düşündüňmi? Maqtimulyň zamasyň türkmenler dinden daşlaşyp başlan. Şoň üçin maqtimulyň izinden soňky gelen nesilem orsa gul boldy, kapyra gul boldy. Maqtimuly ýazgary baýdanak, maqtimul öz zamanasyny bize ýetirýär. Biz maqtimulyň zamanasynyň musulmanlarynyň halyny bilesimiz gelýär. Näýli bolupdyr? Maqtimul şahir gurrun berýär bize. Oňa da Allah rahmet etsin. Näme diýe? Cemaatsiz azan bir guru sesdir diýe, dogry dämi? Yani azan çağırıyor, azançı jar çekýär, Allahu ekber, Allahu ekber, hayyalas salah, hayyalal felah diye. Hiç kim bu azança jogap berip cemaata gelmese, bu bir ýöne ses bolar diye. Azandan aýtmak ýöne sessel adamlar diye. Şu azanyň aýdylan öýü dolmaly, namaza golmaly. Ýöne maqtimulyň zamanasynda azanlar boş sese öwürlüp durur. Azan aýdylan jaýlarda dolup adamlar namaz okumanlar. Biz ýene maqtimuly işandan sorasymyz gelýär. Ey maqtimuly, şu zamanyň azanlaryny guru sese öwürüp, şu azanyň aýdylan ýerlerinden hem adamlaryň jemaatlar bolup ýüşüp namaz okumasyzlygyna sebäp bolan zat näme? Bize aýda diýsek, aşakda maqtimuly näme diýer? Nice mollaň okan ilmi hevesdir diýip. Düşündiňmi? Mollaryň okayan zady oyun mollu diýe. Şoň şiwem näme? Mescitler boşap kaldy diye. Şunukdami? Mollalar mescitlerde azan kâmat düşen ýerde imam bolup, Kur'an agdaryp, hadis agdaryp, näme? Din okutmaly hallaryna mollalar näme etdi diye? Şakır zawatlaryna gidip tewerek çykdylar diye. Şunukdami? Arak zawatlar açylanna, bir topur kuntu bozuk bagyşylar näme? Bozuk aýallar aýdy maýdanna öňüne çykyp çapak çaldylar mollalar. Şoň şeýem näme? Azan aýdylan jaýlar cemaatsiz galdy. Düşündiňmi? Cemaatsiz azan bir guru sesdir diye. Taýip guru sese çykaran zat näme? Azan aýdylan jaýlarda cemaatdan gelmesizligine, musulmanlaryň namaz taşlamagyna sebäp näme boldy? Ýygyna maqtimul aýtdy. Nice mollaň okan ilmi hevesdir. Mollaryň dinni tutup berende oyun mollu diye. Dinlerini oyun etýärler diye. Taýip
Yine sorasımız geliyor biz Maqtumullu näme keşke cevap vermezmi ha? Ey Maqtumullu işan bu mollaların dininin oyunu öwürülmekliğine sebep bolan zat barmy diýäsin iýdin naqsetirde cevap berip näme diýär? Qadylaryň käri çilimdir nasdyr diýär. Şunu däme? Qadyň derejesi molladan uly. Qadylaň qary diýär käri, gerayin mollu diýär. Qadylaň käri arak bollu, neşe bollu. Köntüçülük bollu diye, elinden hem diye, din oynayan mollalar çıktı diye. Yine sorasımız geliyor Maqtumullu'nun. Ey Maqtumullu, qadylaň bu hala yetmekliğine sebep bolan zat barmy diye sorun. Son kıtetirde näme dip cevap berýär? Ha? Qadylaryň käri çilimdir nas bollu diye, para görse dide çöke başlat diye. Dide çöküp secde edip ruku etýän adam Allah dällanym pul bilen güýçli bollu diye. Şunup däme? Ina qadylary yer şu derejä yetiren zat näme? Pul bilen güýç bolly. Häkimiýetiň halal diýenne halal diýerler. Häkimiýetiň haram diýenne haram diýerler. Häkimiýet näme haja gitmediň dönen Aýşany çokunýar. Haja gitmän Aýşany çokunýar. Häkimiýet näme men şula adamlar öldüresin diýär, sen şulara dini başga diýip fetwa ber diýär. Bularam dini başga diýip fetwa berýärler. Ina iň soňunda näme? Qadylaň näme käri çilim nas bolupdyr, barigaçylyk bolupdyr, neşe satmaklyk bolupdyr. We Hudaýlar kim bolupdyr? Allahlarym näme para görse diýde çöke başlatdy. Olaň Allahsam näme Rahman Rahim bolmady, olaň Allahsy pul boldy. Olaň Allahsy wazifa boldy, olaň Allahsy kapır zalim padşalar boldy diýär. Şunukdamy? Ana şol qadylaň, şol mollalyň, şol muftilaň elinden kim çıktı? Kim emele geldi? Binamaz. Näme? Sünnetün ýerine bidgat tutup ýören halk geldi. Taýp bu halka da biz näme diýdik namaz okuman üçin? Kafir diýdik. Näme üçin? Kur'an aýtdy, kawul eden aklar, hadis aýtdy, kawul eden aklar. Siz Wahhabiler Kur'an hadisi ters terjime etýäňiz. Biz aljak gäliler. Şoň üçin ýene biz Maqtumully'a aýtmaly bolýar. Maqtumully, sen şahiram bolsaň, sen bir alim adam, dine mukapsyň, Kur'ana mukapsyň, goşgam ýazypsyň. Sen nazarında binamaz kim diýmez Maqtumully näme dip jogap berýär? Binamazy görmäňler diýär. Ecemem bolsa o binamaz dämi? Kimem bolsa? Binamazy görmäňler diýär. Salam berse almaňlar diýär. Ölse ýup gömmäňler, murdar durar binamaz diýär. Murdar näme? Nejasat. Şunukdämi? Käfirim az oňa. Nejasat diye. Bizim hökümümizmi? Wahhabiň hökümi de bu Maqtumullyň hökümi. Näme onda Maqtumullyň kitaplar gadagan edilip Maqtumullyň mavzaleyiniň üstünde Maqtumullyň Wahhabi kendip ýazanaklar. Maqtumully benne öllü. Allah rahmet etsin. Inni gelip olaň arasynda bulary ýazgary bilen. Emma biz Maqtumullyň diýen zadyň diýäswon bize Wahhabi Maqtumullyň näme? Türkmeniň näme arşagallaryan şahiri. Ola sana ey binamaz kapır we nejasat murdar diýär. Ölsen gömme salam berse alma diýär. Ola sen näme depeňde oturýan arşagallaryan şahiriň bolýa. Menem Maqtumully'a eýererim şuýyn. Dogrydymy? Maqtumully'a eýerýän ata babamyň pendini tutýan. Maqtumullyň sen hakynda diýen zady dinleýän. Maqtumullyň sen hakynda götür diýen ygtykadyny göteremdi. Menem dini başga öwliýa pirlere, peýgamberlere söwýän Wahhabi bolýan. Teredimi bu? Bu terede däl. Bu Allah'ın teredi de, bu şeytanın teredi bolýar. Şoň üçin oglanlar biz näme etmeli? La ilahe illallah manysine düşünmedik. Şu ummatlygyna gelenak. La ilahe illallah manysine peýgamberiň düşündürüşi we isleýşälik düşünüp, isleýşälam awal edip buyuran zatdan edip gaýtaran zatdan gaýtmasagam, şu ummat koloniýadan çykanak. Ummat koloniýadan beden taýdan çykdy şu wagt. Dogry, alhamdulillah, oňa da 100 000 şükür etýäs. Ýöne ummat diňe bedennäl, ummat ruh, ummat can, ten, ummatyň akly we zehini we pikiri we ummatyň diňe bedeniniň koloniýadan çykan näme bizi kän gyzyklandyryna, ummatyň ruhy, ummatyň akly, ummatyň pikiri näme, ummatyň kellesi näme koloniýadan çykmaly. Ummatyň oý pikir, akly, ruhy, wyjdany, imany koloniýadan çykmasa beden bize gerek gel. Ol beden eýem näme? Tokko leş ozat edena. Şunukdamy? Inni gaýdyk gelet. Ilahiň manysy diňe yaradan diňe rızk berýän näleken? Ilahiň manysy hakykatda ibadet edilýän nimetlik eken. Onda musulmanyň ýekeje ibadet etmeli zady bar eken, olan bir Allah.
Inni näme awanayl ibadet etmel, ibadeti bilmel. Inni şu wagt köpçülüklerin arasında näme ibadet ütgötdiydik. Sopallaryň aýtmaklygyny ora näme diýipdirler? Sünnetleň ýerine bidgatlar tutupdyr. Bidgatyň ýerine de sünneti goýupdyrlar. Şoň üçin biz bilmeli. Şu wagt il köpçülüklerini sünnet diýip edilýän zat bidgat. Ve bidgattyr, eýdäýmen, baraýman diýip ýazgyrylýan amallarym sünnet. Ve il köpçülüklerini şu wagt näme dinni edilýän zatlar küfür. Şunuq däme? Kapyrçylyga ertiýär dinni edilýän zatlary. Ve şu zatlar edäýmen, şuňa baraýman, dinden çykarsaňyz şunu etseňiz diýilýän adam näme? İman bolupdyr. Şoň üçin indi biz bilmeli bolýar hukmany suratda näme? İlah sözüniň manysy näme? Ibadet sözüniň manysy näme? Näme üçin biz bilmeli ibadet sözüniň manysyny, ilah sözüniň manysyny, Allah sözüniň manysyny näme üçin bilmeli? Hatta yetesanna lehu ma'rifatu ma'ani ve muqtadayat ve lawazim ve mubtilatul kelimetul asime kelimetut tevhid. Hatta yetesanna, hatta maňa näme mümkinçilik bolar ýaly. Biz näme Allah, ilah, ibadet sözüniň manysyny bilmeli. Maňa mümkinçilik berer ýaly. Haqiqi şulaň manylaryna düşünür ýaly. Şulaň haqiqatyny tanar ýaly. Ve muqtadayat ve şulaň talap etýän zatlaryny biler ýaly. Ve lawazim ve şulaň hukmany suratda içine alýan zatlaryny ýerine ýetirer ýaly. Ve mubtilat bu sözleň manylaryny bilen soňam bu sözü puja çykarýan, bu sözü bozýan zatlarym öwrenir ýaly. Men hukman Allah sözüniň, ilah sözüniň, iman sözüniň, ibadet sözleriniň manysyny Allah ve Rasulüň isleýişerek bilmelimen. Ve Allah Rasulüň isleýişerek bilsem, ana eýyam ondan maňa mümkinçilik dörýär bu sözleň hakykatyny bilmekligi. Bu sözleň manylaryny düşünmekligi, bu sözleň talap etýän zatlaryny edip bu sözleň gaýtarýan zatlaryny gaýtmaklygy. Çünki bu söz niye? El kelimetul asime. Çünki bu söz musulmany küfürden saklaýar. Asime goraýa, saklaýar. Çünki bu la ilahe illallah sözü ýöne dille aýdylýan sözlerle. Çünki bu söz meni en soňunda netijede meni dowzakdan gorajak söz. Şoň üçin bu sözüň bozýan zatlary bar, bu sözü batyla çykarýan zatlar bar. Şoň üçin bu sözü bozýan we batyla çykarýan zatlary men öwrenmeli gaýtmaklyk üçin, ägelenmeklik üçin. O meni goraýan sözüm kelimetut tevhid, tevhid sözü. La ilahe illallah sözü. Ýöne sopallaýaryň diline akide diýip geldi. Görýärmi? Sopallaýar näme diýdi? Akide bilmeyen şeytana illir. Müň ýyl ibadet etse barysy ýeller diýdi. Emma sopallaýar näme? Akide diýdi. Bizem akide diýäs. Musulman akidesini bilmeli. Musulman tevhidi bilmeli. Tayyib. Şoň üçin näme? Ýene ýygynden näme diýär? Wa la yafutuni diýär. Ýöne şu taýda näme? Menden sıpmasın diye. Yine bir aýtjak zadım ma diye. Şunuk däme? Yine bir aýtmaly zadım ma diye. Et-tezkir. Ýatlatmaly zadım ma. Biz bu sözleň manysyny bilmelidik ha. Manysyny bilmeli, manysyna düşünmeli. Buýurýan zatlaryny gaýtarýan zatlaryny gaýtmaly. Bu sözler batyla piçege puja çykarýan zatlardan ägelenmeli. Ýene men bir zat şurada ýatlak geçeýin. Galmasyn bi anna tahqiqat tawhid ilman we i'tiqadan we nutqan we amala. Ýöne diýär, ýene bir agdaljak zadım näme diýär? Tahqiqat tawhid. Şu la ilahe illallah sözüni. Tawhid sözüni näme? Tahqiq, amal etmek bol, amal etjek bolsaň, hukmany suratda näme? Ilmyny bilip, i'tiqad edip, dille diýip, iş ýüzünde de etmelidir diýär. Yani üç agdan bilen edilmelidir diýär. Pikir etme diýär. Yani la ilahe illallah manysy şu diýilse, diňe manysyna düşünseň, bollu diýip pikir etme diýär. Yani diňe dille la ilahe illallah manysyna näme diýilse, yani Allah'dan başga ibadete haqqal ilahi ýok diýsen, sen tawhid sözüni, seni küfürden, dowzakdan gorajak sözüni amala asyrdım diýip pikir edäýme diýär. Bu söz diýär, üç agda bilen amala asyrlanýar diýär. Ýürek bilen, dil bilen, beden bilen. Ýürek bilen ananmaly, i'tiqad etmeli, manysyna düşünmeli, diliň bilen diýmeli we beden agdalaryň bilen näme amal etmeli. Buýuran zatlaryny tutmaly, gaýtaran zatlaryny gaýtmaly. Taýip, ina şu zat näme? Nuş kelimet tawhid näme? Huwa nuqtatul intilaqil ula li tahqiq meşru'iyyet wujudul umma diýär. Şu zatlara düşünen soň näme diýär? Ey Muhammed ümmeti diýär. Sen yitik giden, täzeden näme Muhammed ümmetini tapasyn gelýänmidi. Muhammed ümmeti yetdi şu wa. Onna bunna dağanyk gezip beren adamlar var. Olar jemleýän jemaat ýurt ýok.
Yekece yurt var oğlum Saudi, Allah Teala näme hayrını bereketini arttırsın. Ýöne bir yurt umumy ummaty suratlandyryp bilýärmi? Ummaty suratlandyryp bilenek. Şoň üçin biz umumi dünya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ummatyny suratlandyrjak bolsak, bize Peygamberin döwründe näme bir ummat gerek. Peygamberin ve dört çağrılarının döwründe dili başkaları vardı, milleti başkaları vardı. Ýöne olary bir ferhet jemleýärdi. Dogry dämi? Olary bir Allah we İslam ady jemleýärdi we hemmesiniň näme gany musulmançylyk gany. Öňkü ummatyň islenlik biriniň näme ganyny barlasaň näme muslim plus diýip çykýardy. Şunuňdämi? Emma bu wagtky muslimleň ganyny alsak näme minus çykýar. Oňa da A ýa-da B diýip berýär. Ýok, öňkü ummatyň ganyny alanda muslim diýip çykýardy. Öňkü ummatlar jemleýände İslam di, iman ni. Emma bu wagtky musulmanlar jemleýän zat ýok. Biz Allah'da jemlenek. Biz bir Allah ibadet etmeliyiz, olar ýok, Aýşany çokunsaň bolýar diýe. Biz bir Kur'anyň hökmüne we Rasulullah'ın sünnetine gelmeliyiz, onu ýok. Ol ikisini aýyrdy, goýdy, eşege ýöklep, ýyzyna uğrat. Bize Leninin, Stalin'in, komünizmin ýa-da demokrasiýanyň höküme gerek diýerler. Emma dille muslim diýerler. Ýok, onam diýýäni diýe, hemmesem diýene. Şoň üçin indi her bir dinine, her bir Allah'ına we peygamberine, peygamberin sünnetine, öz Muhammed ümmetine namys edebilýän musulman namys etmeli. Tabi nädip namys etmeli? Şu yiten ummaty tapjak bolmaly. Şu keselli ummatın kesellerine melhem merjek bolmaly. Ve şu şel edilen, ısmat edilen ummatı näme işlemäge näme iterjek bolmaly. Ve şu öllüme yiten ummatı näme direltjek bolmaly. Inni men şu ummatı getirmekli üçin birinci bilen näme zatdan başlamaly? Ana şu tawhidden başlamaly. Şunuňdämi? İktisadiyetten başlamalylar, siyasetden başlamalylar, medeniyetten başlamalyar, sungat işlerinden başlamalyar. Yok. Biz birinci bilen oglanlar ummat getirjek bolsak, peygamberlerin başlayan zadından başladık. Ola başlamaly. Olam peygamberlerin başlayan zat ine tawhid. Hemme peygamber kavmine gelip, näme kafir kavmine gelip, olardan musulman ummat yaratjak bolanlar. Olan näme kafir ummatdan musulman ummatyna öwürülmekliklerini isleýänlerine. Hemme peygamberler nämeden başladylar? Allah Teala jogabyny berýär. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut tagut diýdiler diýe. Hemme peygamberler ummatlaryna baranlaryna barsa bir agızdan ey kavm bir Allah ibadet edin. Allah'dan başka ibadet edilýän närseleň barsyny taşlaň diýdiler diýe. Inne biz kim? Biz talipler, biz ulemalar, biz musulmanlar. Biz kimin mirasdaşary? Biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirasdaşary. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? El ulema warasatul enbiya diýär. Bilin, yeketek meniň mirasdaşarlarym ulemalardyr diýär. Taýip inni biz peygamberin mirasdaşary boljak bolsa, peygamberin da'wat ýolundan biz miras almaly. Peygamberin birinci buyuran zadynan biz miras almaly. Peygamberin birinci gaýtaran zadynan biz miras almaly. Şoňşy inni biz şo yiten Muhammed ümmetini direltjek tapjak bolsak, ya hasta keselli yatan Muhammed ümmetine derman u däri berjek bolsak, näme bilen dermanlamaly? Näme bilen därilemeli? Şu ejizlan ummety kowmy nädip direltmeli, güýçlendirmeli, kuwwatyna getirmeli. Olam şu peygamberlerin birinci çağır, birinci gaýtaran, birinci çağıran zadyna çağıryp, birinci gaýtaran zadyna gaýtarmaly. Biziň bad algamymyz şu bolmaly. Biziň bad algamymyz şu bolmaly. Şunuňdämi? Bir ýak algajak bolýan, bad alyp başlaýan bir ýerden. Biziň bad algamymyz şu näme? Tawhid bolmaly. Biziň pellihanamyz başlajak ýerimiz şu tawhid bolmaly. Şu tawhidden öň zada başlamalylar. Biziň birinji ummaty öwretmeli zadymyz tawhid bolmaly. Biziň birinji ummaty saklamaly zadymyz näme? Şirk bolmaly, küfür bolmaly. Şu zat bolmasa näme bolanok? Ve huwa as-sabilul wahid al-asim min kaydil kuffari ve muhattatatul ilhad. Inne şu zat näme? Bize içinde ummata näme? Tawhid ýaýratjak bolup şirkden gaýtarjak bolýar. Ýöne ummatın içinde şungalyk ruhi tevhid bilen badygyny bilýän kafirler bar. Şuňdamy?
Haqiqi peygamberlerin da'watını edebilecek adamlar vardygyny bilýär kafirler. Kafirler gol gowşurup betýärmi? Ýok. Kafirler gol gowşurup betana. Kafirler kayt, hileler gurýar. Ateistler muhattatat, planlar gurýar. Ve yeketek bidi kafirlerin hilesinden ve ateist, komünist, koloniyaçylar näme planlarından bidi yeketek gorajoklat näme şu tawhid. Haçanna biz tawhid bilen başlap we şirkden gaýtarmaklyk bilen başlasak, kafirin hilesi özüne gaýdyp barýar we ateist, komünist, koloniyaçylar näme goýun planlaryna özleri düşýär. Olam Allah'ın izni bilen, şunukdami? Yemkuruna ve yemkurullah. Wallahu hayrul makirin. Allah Teala näme diýär? Kafirler hile gurarlar diýär. Allah da hile gurar. Yani kim hayırlı çıkar diýär? Allah'ın hilesi hayırlı çıkar diýär. Allah Teala näme diýär? In tansurullaha yansurkum diýär. Ve yuthabbit aqdamakum diýär. Siz Allah yardım berseňiz, Allah size yardım berer ve gadamyňyzy bekeder diýär. Güýçleder diýär. Allah yardım bermek adamların hemmesini Allah yardım vermek näme? Bütün mahlukatları, bütün adamzady näme? Gulçuluğundan çıkarıp Allah'ın gulçuluğuna çağırmak. Yani Allah yardım vermek. Şu Allah bizim yardımımıza mehtaç değil. Yani diýdigi näme? Allah siz bana yardım verseňiz, men size yardım veririm, o size güýç ederim diýdigi. Yani Allah yardım vermek, Allah ibadet etmek. Bar Allah ibadet etmek, Allah'dan başka yasama hudaýlar ayırmak. Bir adamlar haqiqi haq ilahin gulluğuna getirmek. Ana şu. Eğer de biz şeysek Allah bize yardım berýär. Şunukdami? Ve yana Allah Teala näme diýär? Kafirlerin hilesinden, planlarından gorkmaň diýär. Olar yuriduna ay yutfi'u nurallahi bi afwahihim diýär. Olar Allah'ın nurunu, olar Allah'ın dinini ağızları bilen üfläp sürjek bolarlar diýär. Wallahu mutimmu nurahu diýär. Yani Allah nurunu tamam eder diye. Allah dinini yeňiş berdir diye. Walau kerihal kafirun. Ey kafirler diye. Siz Allah'ın dininin ýaýramagyny islemeseň edem diye. Şunukdami? Şoň üçin biz şu dawat edemizden näme? Allah bil baglanmaly. Ýa-ni şu taýda näme? Bizim birinji başlangyçlarymyz näme bolmaly? Şoňa ünsümüz çekdi. Yani la ilaha illallah manysy Allah'dan başga ibadete haqqal ilahi ýok diýilse pikir etme diye. Bu sözü düňe dille diýilmeli söz ýa-da bu söz düňe aňlarda, zehinlerde, ýüreklerde götermeli sözdür diýip pikir etme diýär. Bu sözüň manysy üç agza bilen amala asyrylmaly. Ýürek bilen, dil bilen, beden agzalar bilen. Buňa näme gaty dogry üns bermeli. Biz hakykatda näme şuňa üns berip, şu zat bilen başladyk. İnşaallah şu söz bizi, näme? Şu amal bizi Allah'ın yardım bilen, Allah'ın sebep etmekli bilen näme? Hatta kafirlerin hilelerinden ve olan çyzýan näme planlaryndan bizi Allah gorajak. Ve ýene şu taýda bir üns berýän adam, üns bermeli adamdan näme? Gynan sagam biz bilen näme? Aqida var musulman doganlar bolla. Şunukdami? Gynan sagam biz bilen näme? Aqida var musulman doganlarymyz bar. Ýöne kafirlerinden näme gurrunlar gelýär. Entek bu dağwatlar ýaýratmalymış. Entek bu dağwatlar näme? Dinlemellämiş. Ya olar Allah'dan gorksunlar. Haqqy aýdy bilmeseňem näme? Aýtýana ýardamçy bol. Aýdylýanlardan ýaýramaklygyna sebäp bol, onuň öňüne bewet bolma. Gorkup dille diýänem bolsaň ýüregiňde ıtqad etme, dille diýänlaryň ýüregiňe etirme. Eýem gorkup diýipseň ýüregiňe şo zady kabul etip hakykatdan hem şu edilýän dawat ýalňyşdyr aýtsaň, sen murtet bolýan, dinden çykýan. Şunukdami? Bu en erbet zat bu Allah'ın da'watyna, Allah'ın dininiň öňüne bewet bolmaklyk. Tawhidin ýaýrap şirkin gitmekligine sebäp bolýan da'watlaryň öňünde durmaklyk. Olaň ýaýramasyzlygyna sebäp bolmaklyk o erbet zat. Allah Teala näme diýär? Ve men azlamu mimmen mena'a mesajidallahi en yuzkara fiha ve sa'a fi kharabiha diýär. Allah ýad edilmekligine ya Allah'ın ýad edilmesizligine sebäp bolup mescitden yıkılmaklıklarına sebep bolýanyň aňyrda ýokarda kafir barmy diýär. Ýok. Eýem ol musulman özüne tawhid diýse de kafirin etýän amal ne diýär? Şoň şu kafirin amalyny eden kafir bolmaklykdan hem daş bolmaýar. Şoň şu näme? Dille diýänem bolsaň näme? Ýüregiň kabul etmesin. Dille diýänem bolsaň ýylyň göz üçin hakykatda ýaýratjak bol, kabul etjek bol. Sebep boljak bol. Emma näme? O ýüregiňe getirip çynyň bilen, janyň teniň bilen şu dağwatyň ýaýramasyzlygyna sebäp bolsaň,
Onda näme imanyň täzelek gördüýmeli bolýar. Näme kafir bolmaklykdan, murtat bolmaklykdan gorkdyýly. Allah Taala näme diýen gaýetde? Ve men azlamu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkara fiha ve sa'a fi kharabiha diye. Bundan aňarda zalim kapır ýokmy diye. Bundan aňarda zalim kapır ýok diye Allah'ın öýlerini, Allah'ın ýad edilmekliginden gaýtarýan adamlar. Ve Allah'ın öýleriniň näme ýykylmaklygyna sebäp bolup hereket etýän adamlardan aňarda kapır zalim ýok diye. Şu dawat näme azanyň gury ses bolmasyzlygyna iterýär. Şu dawat inşallah mescitleň jemaatlardan dolmaklygyna iterýär. Şu dawat inşallah adamlaň adam parazlygyndan çykaryp Allah parazlyga çykarýar. İnşallah şu dawat näme gul bolmaklykdan çykaryp gullaň yeketek yaradany bir Allah'ın gullugyna çykarýar. Emma näme gynansaňam näme öz akide bir diýen doganlarymyz näme mysmyşa uyup ýa-danym näme gorkularyndan ýaňa yok bu dawat entek ýaýradylmalar ýa dinledilmeler şunlara ters gurrunlar etýär. Allah Teala näme hemme hak hidayet ýoluny bersin. Ve näme bela beterlerden küfre dänip imandan soň küfre dänmeklikden Allah Teala öýde hemmemizi näme gorasyn. Şoň üçin biz Muhammed ümmetini getirjek bolsak Muhammed ümmetine şundan başga ýol ýok. Ve biz şu Muhammed ümmetini näme kapyrlaň hilelerinden gorajak bolsak goranmak üçin yine şundan başga dawat ýok. Bu zatlara hukmani suratda näme üns bermeli. Ve bihi nastati'u an nafi'a min gaflatina ve subatina al-amiq diye. Ve ina şu dawat bilen näme biz inşallah nastati' başarafya an nafi'a min gaflatina gapyllygymyzdan açylmaklygy näme başarafya. Şu wagt Muhammed ümmeti gapyl. Yani gapyllykdan oýanmaly. Ýöne biz gapyllykdan oýarjaklar tawhid we şirkden saklanmak. Muhammed ümmeti şu wagt uquda gelip ber. Oya getselerim olar uquda. Özlerini akıllıdırın, bilýändirin, düşünýändirin desenim olar gapyllykda. Bizenne uqudan näme oýarjaklar, gapyllygymyzdan gözümüz açjaklar da ýene ýene şu tawhid. وهو زمام أمرنا من أيدي أعدائنا لنتسلم زمام أمرنا من أيدي أعدائنا وبذن شوات جلومuz öz elimizde değil zimam jilov hakikatten bizin şuwat jilowumuz öz elimizde değil bizi dolanýanlar öz dilimizde bizin dilimizde gürleýän bolsa bizi dolanýanlar bizin ganymyzdan bolsa ýöne onuň jilowy bizin elimizde değil onuň jilowy öz elinde değil şoň üçin biz Muhammed ümmeti öz jilowumuzy öz elimize alıp İslam ummatyn İslam bilen İslam jilowy bilen İslam hükmü İslam şeriatı bilen ýöretjek bolsak bize näme şu dawatdan başga dawat ýok linaquda qafilata a'immatin ummatana bi hukmi rabbina wa hadi nabiyyina sallallahu aleyhi ve sellem we biz ummat kerwanymyzy näme ýöretjek bolsak şu Muhammed ummatynyň näme kerwanyny ýöretjek bolsak bize näme peýgamberiň ýolundan we Allah'ın hükmünden başga hüküm ýok. Biz näme Muhammed ümmetini bir näme agyr ýüklü barýan näme bir agyr kerwan misalyny al. Şu kerwany ýöretjek bolsaň, şu kerwan çopançylyk etjek bolsaň, näme şu kerwana çopançylyk edip bolanak Allah'ın hükmü bolmasa, şu kerwana çopançylyk edip bas bolup sürüp bolanak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bolmasa ve şu ummata Allah'ın hükmü bilen ve peýgamberiň sünneti bilen çopançylyk edip bolanak ummata tawhid gelip şirk gitmese ve ummata tawhidem gelip şirkem gidenak tawhide dawat edilip şirkin gitmekligine näme sebäp bolmasa şu dawatym rawas tapanak näme şu dawaty eşdiýänlerem ýaýratmaklygyna sebäp bolmasa we şu dawat ýene rawas tapanak şu dawata özüni ýönkeýänlerem şu dawaty garalamaklaryndan gaýtmasalar şu dawat etýän adamlar garalamaklaryndan gaýtmasalar näme şu dawat rawas tapanak şoň şu dawata rawas berjek bolsak ilki bilen biz Allah'dan kabul dilemeli Allah'dan tawfik hidayet dilemeli we beýleki näme musulman doganlarymyzda wajib bolýar şu kasetany eşden hukmani suratda ikinci, üçüncü ta şu kasete näme yitik gitýänse şu kasetan ýaýramak Allah tarapyndan wajib. Şu kasetany dinläbem, eşdibem, ýaýratmasa ýa-da diňe özüne çäklenir hiç kime bermese şu Allah'ın öňünde günäkär
ve kıyamet mahşer gününde de Allah adılına tutsa şu kasetan yayratmanı üçün ya da yayramaklıgına sebep yayramasızlığına sebep bolan üçün Allah adılına tutsa dowlukda yani. Şoň üçin näme bu dawata palturyanlar tövbe etmeli. Hakykatda olar bu dawata palturanoklar hakykatda olar öz götürýän ıgtikatlaryna palturýarlar. Allah'ın hükmüne ve Allah'ın mukaddesatligine ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine palturýarlar. Şoň üçin kim dinlese näme ondan görsün ödi. Şu näme iman daragtyna, şu İslam daragtynyň göýe görmekli üçin ekilen nahla palturyanlardan mı ya suğuyanlardan, su veriyanlardan sereftinler. Şu täzeden näme şitil bolup, nahal bolup göýgörjek bolýan İslam dawatyny bagwan bolýanlardan mı ya on çapýanlardan sereftin. Haýsy tatarda özüne näme bolmaklygyny üstede şonda bolsun kıyamata da Allah Taala näme paltaçyň paltaran üçin we bagwanyň bagwançylyk edip näme bu daragtyň näme ösmegine miwe bermekine sebäp bolmakly üçin Allah inşallah näme şereden şerden hayredenine hayırdan näme sogabyny berjekdir. Tayyib. Şulatlar biz yerine yetirsek ve min thumma nastati'ul qiyam bid-dawr ar-riyadi al-munat bina ve huwa qiyadatu al-bashariyati ve hidayatiha li'illati khalqiha wal hikmata min wujudiha ve hiya ifradullah subhanahu bil-ibada ma'al kufri wal bara'ati min kulli ma yu'badu min dunillah. Ina şulatlar edemizden soň biz başarýasy bizim boynumuza goýulan baş tutanlygy yerine yetirip. Şundamy? Yankı edilen zatlar, aydylan zatlar her bir musulman yüregine, kalbine, diline, oýunyna, zehinine, bedenine, tenine, janyna, hayatyna, öýüne, öwlaryna, işine, wazifasine, dogan garnaşlaryň jemgyýetleriniň içine yankı aydylan zatlar kim yerine yetirip başarsa, ondan şu ummatyň boynuna goýulan başlyklyk wazifasini yerine yetirip berýär. Ýöne bizim boynumuza goýulan başlyklyk, näme başlyklyk? Köçe daran başlygymy? Ya dine daran başlygymy? Ýok. Bütün beşeriyetin, bütün adamzadyň başlyklygy. Allah Taala näme diýdi? Inni ja'ilun fil ardi halife diýdi. Men yerin ýüzünde öz tarapymdan halife yaratýan diýdi. Şu Allah yaradan halifasy Adam ata. Adam ata da musulman bolan, peýgamber bolan. Indi şu wagt yerin ýüzünde kim musulman bolsa, kim özüne öň öten peýgamberlere iman eden bolsa, ana beýleki bütün beşeriyetin adamzadyň halifasy, baş tutany kim bolmaly? Şu wagtga zamanyň musulmanlary bolmaly. Musulman öz dinine oglanlar buýsan başarmaly. Musulman öz ummatyny buýsan başarmaly. Emma öz dinini bilmän, Yewreýleň süýdüni emen käwir musulmanlar näme? Yewreýler isleýän zadyny amala aşyryjak bolýarlar. Yewreýler näme? Musulmanyň elinden başlyklygy alyp özleri älim jahanyň bütün beşeriyetiň näme? Başlygy boljak bolýarlar. Emma özlerini musulman diýenler näme? Özüni şoňa hakly görmän bir kısanak yewreýe gul bolup şolar baş etjek bolýar özüni. Ýok. Aslında baş musulman bolmaly. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Bakaraň başynda 3-nji 4-nji sahypasynda aýdyp otyr. Inni ja'ilun fil ardi halife diýär. Men yerin ýüzünde halife yaratýan. Men yerin ýüzüne baş tutan yaratýan diýär. Olam Adam aleyhisselam. Bizem Adam aleyhisselamyň zürriyeti. Yani Adam aleyhisselamyň zürriyeti iki bölünni. Bir topar kafir boldy, bir toparam şu imanyny, islamyny galdy. Bizem alhamdulillah şu imanyny, islamyny galan topar Adam aleyhisselamyň. Inne şu wagt yerin ýüzüniň hojaýynçylygy oglanlar bize gelmeli. Bizim alyp barýan dawatymyz belli bir ýurda dawat ýetirmek bolmaly oglanlar. Bizim alyp barýan dawatymyzy şu dünýäň çägine ýetmeli. We bütün dünýede bizim inşallah golastymyza ýetmeli. Bizim bolup bilsek şoň kerpiçi boljak goýas. Allah Taala takdirimizde şu İslam halifat binasynyň näme dikeldilerden bize görmeklige näme miýesser etsin. Şoň Allah Taala näme Muhammed ummatyna bir başlyklyk wezipesini berdi. Olam bütün adamzadyň başlyklygy. Biz haçanda ýanky aýdylan zatlary ýerine ýetirsek biz näme öňkü wezipemize gowuşýas we öňkü hojaýynçylygymyzy etýäs. We yerin ýüzünde Allah Taala bizi bar etdi näme hikmet bilen, näme maksat bilen, näme ana şo zatlarymyzy ýerine ýetirýär. Sebäpden Allah Taala bizi yerin ýüzünde yaratdy. Özüni ibadette birletmeklik üçin. Allah Taala bizi yerin ýüzünde halk etdi, özüni ibadet etdirmeklik üçin.
ve özünden başka ibadet edilen zatlardan, küfürlerden, şirklerden bizden näme ölünçe pek gezmekligimizi, arasda gezmekligimizi näme talep etdi. Allah Teala näme Zariyat surasının 56. ayetinde näme diye? "Ve ma halaqtul cinne vel insa illa liya'budun" diye. Men cinnleri ve insanları yerin yüzüne yekece sebep üçün yarattım diye. Oğlum özümü ibadette birletmek diye. Allah Teala'nın hiç kim ibadette birlebilmeye tek kafirlikten ve kafirlerden ve şirkten ve müşriklerden saplanmasa. Ve biz hakiki näme öz hojoyunçuluğumuzu elimize alsak, Allah'ın bizden isteyen muradını yerine getiriyor. Allah'ın bizden isteyen muradı näme? Allah'ın bizi şu dünyaya getirmeklikten, bizi şu dünyada yaratmaklıktan isteyen zadı näme? İki zat, doğru değil mi? Allah'ını birlemek ve bütün adamlarım Allah'ın ibadetine çağırmak. Ve kafirden ve kafirlikten saplanmak ve yerin yüzünü ve bütün beşeriyetten näme? Küfürden ve kafirlerden saplanmak. Biz edebiliyet mi şu var şu zadı? Edebiliyemiz ha. Ama peygamberin devrinde cihad ediliydi. Peygamber bütün dünya tevhidi getirdi mi getirmedi? Getirdi. Ve bütün dünya kafirlerin karşısında eşkar ruhalla gönü urşuklan edip bildi mi kafirlerin karşısında? Etti. Emma biz öyümüzde oturan kafira sen kafir diye bilemedi. Yurdumuzu basvalcılık suratını basıp alıp giren haram döllün doğan näme? Haram kafir orslara sen barıp dini başka sen kafir dip yüzüne diye bilemedi. Näme üçün? Dedim bizim elimizden hojoyunçuluk aldı. Gitti. Bizim elimizden näme hojoyunçuluğunu kafir aldı. Şoň üçün kafir gelip bizim yurdumuzda näme sen namaz okamarsın diýse, musulman namaz okablanar. Kafir bizim yurdumuza gelip şu mescidin yıkılmalıysa bizim yurdumuzda mescid yıkılýar. Kafir gelip näme sen sakalyň sıyırarsın diýse näme musulmanyň sakaly sıyırylýar. Kafir gelip sen yurdunda Allah'ın kelamı ve peygamberin sünneti okudulyan medrese olmaz değilse näme bizim yurdumuzda okudulyan mektebu medreseler näme yıkılýar. Kafir gelip sen gıydın örtünmez, sen gıydın näme yalanaç bor diýse näme dilýär? Bizim musulman gıydlarymyzyň arnamyzy depelenip näme o gıydlaryň hijabı aýrylýar. O gıydlar yalanaçlanylýar. Näme üçin? Dedim bizim elimizden baş tutanlyk gitdi. Gidiren zat näme? Biz köp hudaýlyga düşdük. Biz şeytanın toruna düşüp küfrü imanla öýtdük, imanı küfürdir öýtdük. Sünneti bidgat diýip tuttuk, bidgaty sünnet diýip näme örktük. Şoň üçin biz näme etmeli? Bu şeytanın torundan çykmaly. Ve Allah Teala bizi dünyada yaratdy. Näme maksat üçin yaratdy? Özüni birletmek, özüne ibadet ettirmek ve bütün adamlar insu cins beýleki mahlukatlaryň näme Allah'ını birlemekliklerine sebep bolmaklyk. Ve Allah bize ibadet etmeklik üçün yaradyşy ýalagam. Küfürün şirkin yok bolup gitmekligini istedi bizden. Biz inne Muhammed ümmeti, oglanlar barymyza pikir etmeli, namus etmeli. Biz Muhammed ümmeti milyonlara yetdi sanymyz. Allah bizi şu dünýede näme üçin yaratdy? Şu maksatlary ýyle ýetirmekde öýümizde bilýäsmi? Öýümizde arkaýyn gıýgyryp Kur'andan sapak berip bilýäsmi? Berbilemizak, men istediğimçe arım, namusum, men ayalım, men bacim, men gıyrım, Allah'ın ve Resulünün isteyişi alak, men son örtü bilyen mi? Örtü bilemek, Allah'ın öýününe gıygırlıya 5 wagt namazyna, men barıp, gorkusuz arkayın barıp 5 wagt namazymy kabilemek, Allah'ın öýüne giýräýsemem, Allah'ın Resulünün isteyişi alak näme? Namaz okabilemek, mescitlerde oturup, Allah şey diýdi, peygamber şey diýdi, diýbilema. Buna musulmanlar namus etmeli. Buna musulmanlar oýanmaly, hakyň haklygyny bilmeli, batylyň batyllygyny bilmeli. Dünýä seni näme üçin getirdi Allah Teala? Dünýä seni ikrar etmeklik üçin getirdi. Ibadet edip iyiliň günüňem ibadet etmekligine sebäp bolmaklyk üçin getirdi. We şirkden, küfürden özüň saplanyp, we yerin ýüzüne şirkden, küfürden näme saplamaklyk üçin getirdi. Emma biz näme musulman öýünni Allah'ın isteýänlerden edibilemedi. Şoň üçin näme biz inne dawatymyzy başlajak bolsak, biz hakyky ýetikden Muhammed ümmetiniň täzeden emele gelmekligini istajak bolsak näme etmeli? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in davat yoluna başlayışı yarak başlamalı. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem özüne başta näme esbaplar tutup ummat döretdi. Bizden peygamberin tutan esbaplarını tutup ummat döretmeli.
Peygamberin birinci tutan esbabı ummatına tevhid koydu. İkinci tutan esbabım näme? Ummatını şirkten sapladı. Inne bedem şu ummat etcek olsak şu ummatı birinci bilen şirkten saplamalı, küfürden saplamalı, bid'attan saplamalı, köp hudaylıktan saplamalı. Allah bilen ara düşen mahlukları ayırmalı. Ve näme? Allah'ın hükmünün yerine gelen yasama kanunları ayırmalı. Yasama kodeksleri ayırmalı. Baş olan kafirleri ayırıp yerine Müslüman kafirler getirmeli. Müslüman padişahlar, Müslüman hakimiyetler getirmeli. Bu zatlara edilecek bolsa näme? Peygamberin edenlerde edilmese näme? Bolano. İktisadiyetten başlamalılar, medeniyetten başlamalılar, edepten, ikramdan başlamalılar. Birinci bilen peygamberlerin başlandığından başlap näme? Qulu la ilaha illallah diýmeli. Düşündükmi? Şoşum Allah Teala näme? Täzeden Muhammed ümmetinin näme? Gelmekligine Allah'ın öýde näme güýjü, kuwat bersin, ýardam bersin. Şu tawhidin hem ýaýramaklygyny Allah Teala'nın öýde sebäp bersin. Öýde kabul ýatsyn. Ve hemmemize tapak berýäni alýanyda Allah Teala ihlas bersin. Etýän ilmlanmada näme? Alyan ilmlanmada amal etmeklik müyesser bersin. Şu dünýede dilla hayatymyzda la ilaha illallah diýişimiz ýa-da ölümimizde la ilaha illallah da ölmeklige müyesser etsin. Şu dünýede Rabbin kim diýilene Allah, dinin kim diýilene İslam, peygamberin kim diýilene Muhammed diýişimizde ölüp kabara baryp münker nekirin öňüne baramyzda da Rabbin kim diýene Allah, peygamberin kim diýene peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın dinin kim diýilene de İslam diýip näme iki perişte jogap bermeklik Allah Teala hemme musulmanlara näme tawfik hidayet ýardam bersin. Vallahu Teala a'la ve a'lem. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maliş olunuz.